Türkmenistan şuun garaşsyzlygynyň 28 ýyllygyny bayram edýär. Aşgabatda bu bayram münasibetli harby parat geçirildi. Eskerler parat wagtyny egerde men Türkmenistan watanyma, Türkmenistanyň prezidentine dönüklik etsem, goý meniň ömrüm kul bolsun diýip kasam etdiler. Garaşsyzlyk güni bu ýyl 2-nji gezek 27 sentýarda bellenilýär. Hakykatda Türkmenistan özüniň esserden garaşsyzlygyny 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna eglan etdi. Garaşsyzlyk bayramy 2017-nji ýyla çenli garaşsyzlygyň eglan edilen gününe bellenildi. Emma geçen ýyl Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi esasynda ýurdun parlamenti bu senäni 27 sentýabra geçirmegi karar etdi. Şol wagtda bu kararyň näme esasynda kabul edilenligi anyk düşündirilmedi. Fiýinçilerin käbiriniň pikirine görä bu kararyň arkasynda prezidentiň garaşsyzlyk bayramyny Aşgabatda 2017-nji ýylda Söges sunwatlar boýunça ýapyk günalarda geçirilen 5-nji ady öýünläriniň ýapylan gününe geçirmek islegi ýatyr. Bu sport çäresi milliardlarça dollar terişde harçlanmagyndan başga Berdimuhammedow üçin onun häkimiýet başynda bolan wagtyna gazanan iň uly üstünligi boldy. Berdimuhammedow 27 sentýarda Türkmenistanlylar resmi metodda garaşsyzlyk bayramçylygy bilen utlady. Şeýle-de prezident bayramçylygyň öň ýanyna geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde biz öz başdak döwletimiziň mundan beýläkem güllä besmegini üpçün etmek hakyna maslahatlaşdyk. Öýleňizde beýik maksatlary goýduk diýdi. Emma döwlet telewiziýasynda görkezlen halk maslahatynyň hiç bir meseleniň ara alynıp maslahatlaşylmagyny hem bellemek gerek. Türkmenistanyň ýokary wekilçilik guramasynyň ýyllyk maslahaty döwlet telewiziýasynda alınıp görkezildi. Ol 2 sagat 20 minut çemesi dowam etdi hemde doğrulugyny prezidenti öwmäge bagyşlandy. Türkmenistanlylar bu gezekki bayramçylygy garaşsyzlyk gazanylary bäri dören iň agyr ykdysady kynçylyklar arasynda pul ýetmezçiligi, ilatyň aglawy köpçüliginiň örenmätäç bolan ýeňillikli wakadan satylýan harytlarynyň gytçylygy bilen belleýärler. Şeýle-de uzak ýyllaryň dowamyna bolşýaly garaşsyzlyk gün Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köpüsi üçin mejbur gatnaşmaly çäre bolup durýar. Awgustyň ilkinji günlerinden başlap büdjet edarlarynyň müňlerçe işgäri studentler, okuwçylar we çagalar baglarynyň terbiýeleýijileri bayramçylyk çärelerini taýýarlygyň çägindäki marşrowkalar diýilýäne gatnaşmagy mejbur edildi.